Russiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky elçihanasynyň konsul bölüminiň öňünde uly nobatlar saklanýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä nobata duranlaryň uly bölegi Russiýada göçüp gitmek statusyna eýi bolmak üçin konsulhana ýüzlenýär. Bu ýerde goramaçylykly görnüşde 170-200 adam konsulhananyň howlusynda nobata durdy. Olaryň bir bölegi studentler emma uly bölegini bolsa Russiýada ýaşamak üçin ruhsat we iş wizasyny almak üçin duran adamlardy. Ýapyljak wagty biraz galmagal dörejek boldy, emma polisiýa ýagdaýy gadalaşdyrmaga tynançdy. Duranlaryň arasynda uly ýaşly adamlar hem bardy diýip Azatlygyň habarçysy 21 dekabrda habar berdi. Azatlyk radiosynyň ýene bir habarçysynyň 20 dekabrda aýtmagyna görä Russiýada göçüp gitmek statusyna eýi bolmak üçin elçihana ýüz tutýan adamlaryň arasynda soňky wagtda türkmenler köp duş gelýär. Köpler hatda Russiýanyň Hanty-Mansy regionuna hem göçüp gidýärler. Geçen hepde konsulhananyň öňüne uly awtobus geldi we onuň içine nobata duran adamlardan 20 çemetini yüklediler. Bir näçe sagatdan soň goý berdiler. Şol adamlaryň käbiriniň gurrun bermegine görä türkmen häkimetleri olar bilen gurrundeşlik geçirip ýurtdan gitmezlige ündep edipdir. Olar tiz wagtda ýurtda bardadyň gowy boljagyny aýdypdyrlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy şol wakalara gatnaşan adamlara salgylanyp 20 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä awtobusa mündirilen adamlaryň köpüsi etnik türkmenlerdi. Azatlyk radiosy habar berilýän bu ýagdaýlar barada resmi kommentariýa alyp bilmedi. Russiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynda Azatlyk radiosyna kommentariýa berip bilmejekdiklerini aýtdylar. Aşgabatdaky çeşmelerimiz Türkmenistanlylaryň ýurtdan gitmegine bildirýän islegleriniň esasan ykdysadyýatyň agyrlaşmagy şeýle-de raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagyna döredilýän çäklendirmeler bilen baglydygyny aýdýarlar. Häzir ýurtdan gitmek, göçmek üçin hukuk berýän statusa eýe bolmak we munyň üçin dokumentlerini tapşyrmak hem Russiýada wiza almak üçin duranlaryň arasynda köplenç türkmenler duş gelýär. Köpüsi tutuş maşgala bolup ýurtdan gidýärler. Käbirleri hatda rusça hem geplemeýärler. Mundan erbet bolup bilmez diýip adamlar gitmäge isleg bildirýärler diýip söhbetdeşlerimizin biri aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä soňky döwürde Russiýada göçüp gidýän türkmenistanlylaryň arasynda islegli hasaplanýan regionlar Stavropol, Orenburg we Krasnodar regionlary bolup durýar. Stavropol etnik türkmenleriň taryh boýunça köplük bolup ýaşaýan regiony hasaplanýar. Krasnodar regionunda uly türkmen diasporasy ýerleşýär. Türkmenistandan daşary ýurtlara şol sanda Russiýa Federasiýasyna göçüp giden raýatlarynyň resmi sanlary el ýeterli däl. Türkmenistanyň we Russiýanyň arasynda adamlaryň göçüp gitmegini düzgünleşdirmek we göçüp gidenleriň hukuklaryny goramak boýunça ılalaşyk bar. Türkmenistanyň we Russiýanyň arasynda odalky ýyllarda goşa raýatlyk baradaky ılalaşyk hem bardy. 1993-2003 ýyllaryň aralygynda hereket eden bu ılalaşyga görä adından onlarça müň türkmenistanly Russiýa raýatlygyna eýe bolupdy. Emma şol döwürde Türkmenistanyň raýatlygyny alan Russiýatlileriň sany belli däl. Şu ýylyň bahar aýlarynda Russiýa Türkmenistandaky raýatlaryny goramak hakynda kanuny seretdi. Ýadyrky wagtda iki ýurdun arasynda goşa raýatlyk baradaky ýalaşyň ýatyrylmagyndan soňky döwre degişli çözülmedik dawaly meseleler saklanýar. 7 dekabrda Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Russiýa tarapynyň goşa raýatlyk baradaky ýalaşyň ratifikasiýa edilmeginden öň öz statusyny ketkitlep ýetişmedik adamlaryň ykbaly barada Türkmenistandan gysga wagtda jogaba garaşýanlygyny ma'lum etdi. Türkmenistan Russiýa resmiýetiniň bu aýdanlaryny resmi derejede kommentirlemedi.